Tere salam. Gelin biz bugün şloryali yer tudanaly cheesecake ýasalyň. Cheesecake'i tanamayan, bilmeyen ýokmy ka diýen sebäbi köp konditorski tort kökönümler satylýan ýerlerde, ýa kafeteriýalarda, restoranlarda, ýa bolmanda uly marketler, süýjü kökö, tort kökönümler satylýan ýerlerine hökman cheesecake'iň bir görnüşine gabat gelensiňiz. Herkimem iň bolmanda bir gedejige bir dady görenir diýip pikir edýän. Bolmanda ilk görmäňizde de bir cheesecake diýip köp eşdilýän nemeleň biri bir iň bolmanda diýen şey kinolarda, seriallarda da ay cheesecake da white cheesecake bir cheesecake'i bir gözümizde dürtülip bir köp görýän, eşdýän zatlarymyzyň biri. Yani şol cheesecake'i öýde de aňsatjak ýasap boljak, dygyny bir kynälligini özüňizem öýde ýasap datyp biljekdiňizi görkezmek diledim. Bu gedekki ýasajak cheesecake'imiz hiç ýyly pişirilen ok, towukada salynan ok, towuk cheesecake'lik gitýär. Men geçenki videolamyň birine de pişirilen görnüşli cheesecake'im ýasak görkezipdim. Eger onuň görmek isleseňiz şu videoň aşagyna linkini goýaryn. Bugun pişirjek cheesecake'imiz bolsa hiç ýyly towukada salamyz ok, towuklugyna ýasalýan yer tudanaly görnüşi. Gelin onda biz yer tudanaly towuk cheesecake'imizi ýasap başlaýyn. İlki bilen çörekli böleg üçin 300 gram ýağlıca köke, 100 gram meske, 1 limonyň gaby gerek. Cheesecake üçinem 450 gram sliweczny twarojny syr, 180 gram slivka 30%, 150 gram malako, 50 gram şeker, vanilin, 1 çemçe limonyň suwy, 250 gram yer tudana, tert yer tudana bolmaly, 20 gram jelatin, 120 gram jelatin edmek üçin suw gerek. Bize üstü üçinem 200 gram ter yer tudana gerek, bir paçkada taýýar jele gerek. Bilen işe başlamak şu twarojny syrmydy halajinlikden daşna çykar goýmaly bir ýarym sagatrak öňünden şol ýumşaşar ýaly. Aslivkamyz bolsa tersine bir gün öňünden halajinlikde goýmaly. Ol buz ýaly sogar ýaly. Birim jelatinimizem suw bilen ezip goýmaly. Oň üstünden bir ýarym sagat geçer ýaly. Bizim cheesecake'imizin aşağı üçin ýağlyja köke gerek. Şol ýağlyja kökeni men geçenki videolamyň birine limonly cheesecake'de elin edip ýasap pişirip görkezipdim. Ine şolary ýalyk edip ýasapdyk. Ýene de şol resept esasyna şolary ýaly edip kökejik özüňiz pişirip taýýar edip bilersiňiz öňünden. Ýa bolmasa da taýýar kökede satyn alyp ulanyp bilersiňiz. Kökemizi şuň ýalyk edip blenderda gowy edip un ýaly owradýar. Ýa blenderiňiz ýok bolsa gapaňyz üstüne de oklaw bilen geçip şolary ýaly un ýalyk edip owradýar. Üstüne de 1 limonyň gabyny gyrýar. Üstünden hem ýumşak eren meskemizi goşup gowça garşdyrýar. Kökemiz meske bilen gowy öýlenmeli. Egerde meskeňiz azraçyk bolsa, gaty öýlenmeýän bolsa üstüne birazjyk süýdem goşup bilersiňiz, ýa bolmasa da meskeni köpeldip bilersiňiz. Şolary ýaly gapdal açylýan 22 santimetrlik galybymyza aşagyna da ýagly kagal çekdir goýýasy, kökemizi şuň aşagyna goýýar. Indi diňe aşağı tarapyna gowja edip ýaýratýar. Hemme ýer deň galyňlykda bolar ýaly, hemem biraz dıkyz bolar ýaly, üstünden basyşdyrýar. Üstünden şolary ýaly aşagy tekijek gönje bir stakan, mor bir çaşka bar, şoňa meňdeş bir zat alýata, şoň bilen gowja basyp bir presleýär kökemizi. Soňra galybymyzy galan işlemidi diýençäk bir ýarym sagat çemesirek halajinlikde goýýar. Indi içine goşuk yer tudanalymyzam şolary ýaly edip 4 edip dograşdyryp taýýar edip goýýar. Ondan bu ýaly towuk slivkamyzyň üstüne de saharyň pudra bilen vanilin atýasa mikserde gowja edip bulaýar. Şol garyp bulap gowy bir goýulyp köpelip bir gowja suduryny taklaýan şekil bolýança garýar mikserde. Slivkamy şolary ýaly goýulyp köpelip bir sudury taklaýan derece bolandan soň indi bulamamyzy besetýär. Başga bir gapda da twarojny syrmyzy, malakomyzy, şekermidi, limonyň tuny hemmesini goşýarsa bir mikserde bir gowja garýar, bulaýar. Garşymyz gowja garşandan soň bir-birine alşandan soň
Hälki çişir goýan jelatinimizem mikrovalnovkada eredýärse indi buň üstüne guýýar ony. Jelatin gaty gyrgyn bolmaly, ýöne gaty sowamaly däl. Sebäbi häzir biziň ratlamyda garşandan soň bakym doňmady ýaly birazjyk ýylyligi bar wagty gön üstüne guýýar. Inem gowjat emaý bilen bir bakymça garşdyrýar, gowja bir-birini alşar ýaly üstünden ýanky çişir goýan slivkamyzy goşýar. Ine bu slivkamyzy üstünden goşýarsa, ýene-de gowja garşdyrýar. Cheesecake-imiziň içi taýýar boldy. Indi üstüne çuçlar ýaly dograk goýunça ýer tudanalanyny goşýar. Ýer tudanalanynyň diňe ýer tudana bölejiklerini özüni goşýar, suwuny goşamyzok. Birim garamyzda da hat durşdy edip garamyzok. Sebäbi ýer tudanalar edilmesin diýip bir emaý bilen çykarşdyrýar. Ýöne hemme ýerine de ýer tudana bölejikleri deň ýaýrar ýaly gowja garýar, ýöne emaý bilen garýar. Cheesecake-imiziň içi taýýar boldy. Indi hälki halajynlykda goýun galymyzy alýarsa kökämiziň üstüne buň barjasyny guýýar. Hemme ýerine şeýdip deňjetip ýaýradyşdyrýar. Cheesecake-imizi ondan üstüne birazjyk ýylmaşdyrýar-da indi buny galymyzy stoluň üstüne bir urýar, bir küçügedek şeýdip bir şeýdip gatyja ursaňyz öz hemme üstü ýylmanak bolar, tekizlenir. Hemem içinde bir boşluk zatlyk galmady ýaly şeýdip bir gapaň üstüne stoluň üstüne urşdyrýar. Soňra taýýar cheesecake-imizi bir marazinlikda bir 10 minut ýaly goýýar. Şol birazajyk bir gataşar ýaly jelatin gataşdyryp üstüniň ýer tudanany örmäge bize bir may berer ýaly. Üstüne örjek ýer tudanalymyzda mine şular ýaly ýukaçyk edip ketişdirip dograşdyryp goýdum. Mine halajynlikdan marazinlikdanam cheesecake-imi çykardym. Mine görüň bular gataşdy. Ine illa görsäň şeýdip gataşandan üstüne arkaýynda ör bermeli bolandan soň inni ýer tudanalymyzy şuň üstüne örüp çykýar. Bir göze ýakynmylça özüňiz nähile gedeňde owadança görýärmi diýseňiz, şoň ýaly gatyp üstüne düzüşdirip çykýar ýer tudanalymyzy. Ine bunimy da taýýar boldy. Ine hemmesini gowja edip owadança edip örüşdirip çykdym. Inni üstüne guýjak jelemi taýýarlaýar. Jelemizem şu paçkan ýüzündäki ýazylşy ýaly 300 gram gaýnak suw bilen paraşok garýat bolýan. Göni bize şular ýaly taýýar jele bolýar. Taýýar jele diýilýänam hiç wagtam gaýnatmak ýa bişirmek gerek dälir. Ony ýöne paraşok bir gaba guýuňda üstünden gaýnak suw guýup garşdyrsaňyz ine size taýýar jele bolýar. Indi şu jelemizden cheesecake-imiziň üstüne ýer tudanalyň üstüne şeýdip biraz rajagyny guýýar, 5-6 çemçe baryny birden guýamyzok. Sebäbi häzir baryny birden guýsak suw zat da bular suw ýer tudanalary meňil bolan soň ýüzüp ýerleri ütgemedi ýaly. Birazajyny guýýarsa buny halajynlykda birazajyk bir gataýança halajynlykda goýýar. Cheesecake-imi halajynlykdan çykardym. Ine ýer tudanalymyň ýüzi doňupdyr. Ýüzündäki jelemi ine şeýdip gozgasamam hiç ýyl gozgananok. Indi üstünden öňkü jelemiziň galanyny guýýar. Ýöne şu galanyny guýmak kagam egerde gabymyzdaky jelemizem o doňýança olam daşyna durup doňsa ony birazjyk mikrovalnovkada täzeden eredip bilersiňiz. Jeleň hemmesini guýanmyzdan soň cheesecake-imizi halajynlykda goýmaly. Gowy cheesecake özi alyşyp doňşar ýaly ony bir 5-6 sagat ýa bolmasa da bir gece halajynlykda goýýardyny. Cheesecake-imi bir gece bolup geçdi. Görüň şular ýaly gowja gataşdy, doňuşdy. Inni daşynyň gabyny aýralyň. Daşynyň gabyny aýyrmak üçin bir fen bilen bir gedejik şeýdi bir daşyny gyzdyrsaňyz, çalarak gyzdyrsaňyzdan bolýar. Göni öz-özü aňsatjak aýyrlar onu kän gyzdyryp kän tutup durma. Ýöne bir gedejik fen bilen geçseňiz inni daş aýyrlar. Ine galymy şeýdi bir açalyň. Ine görüň öz-özü demir bolan soň ol ýuwaşlyk bilen öde sypyrlýandyr. Ine biziň cheesecake-imiz taýýar boldy. Görüňin hänähili owadan gowy cheesecake-laryň biri boldy.
Egerde videom goňuňyzdan turan bolsa, halan bolsaňyz onda like goýmagy hemem agza bolmagy unutmaň. Tebäri tiziň like'laryňyz esasynda, tiziň agzalyklaryňyz esasynda biziň videolarymyzdan has köp kişiä görünmäge behbit bolýar. Şoň üçin siz üçin hiç kynçylygy ýok bolsa bize uly behbiti, uly haýry bar. Şoň üçin ýatdan çykarmançyk like goýmagy hemem agza bolmagy unutmaň. Floreal cheesecake hükman yer tutanadan näle etlernik başga miwelerden hem floreal agatyp owadan hem süýje edip ýasap bilersiňiz. Geliňini bolsa cheesecake'imiň içinem ketip görkedeýin nähil boldy bir göreliň. Bismillah dip keteliň. Cheesecake'ler keteňizde ýitice bıçak bilen ketseňiz owadan ketiler, owadan görünür ketigem. Ne görün, cheesecake'mi gowja doňuşypdyr, gowja aljypdyr, gatty gowy hem owadan hem tagam süýji gow cheesecake'leň biri boldy. Cheesecake ýataňyzda ýene bir kiçiräk maslahatlaryň biri bakym howlup doňýan ýerine marozilniga salmaň, sebäbi içinde biz termiweler ulananymyz üçin olar terligine galmagyny isleýär. Şoň üçin marozilniga salsaňyz olar myltararda tagamyny ýitirer. Şoň üçin halajynlykda goýup bir 5-6 sagatçyk tabir etseňiz öýde gatty gowy, gatty süýji cheesecake'leň biri bolar. Ne görşüňiz ýaly içinde hasam ýer tudana bölejiklerem hem iýeňde tagamly bolýar, hem görnüş taýam owadan görünýär. Bizem şular ýaly cheesecake ýasasaňyz şowly bolsun, noş bolsun.